Assalamu alaikum hurmatly adamlarym. Garaşlar Baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyran Watan habarlary gepleşmekdaşýar. Şugun hormatly prezident Bada Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly uly markaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisine çardy. Onu döwlet turmuşynyň möhüm meselleri ara alyp maslahatlaşyly. Milli ykdysadyň esas puduklaryny depkinli üstürmäge gönükdiren resmi namalyň birnäçesiň taslamaryna garaly. Sanly markaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentimiz ilki bilen Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowany, şeýlekem Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewy güni ara gatnaşyga çagyrdy. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow ýurdumyzyň kanunçylyk bunyadyny kämilleşdirmek boýunça Milli Parlamentiň alyp barýan işi barada maglumat berdi. Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan ýylyna Milli Geňeşiň mejlisi ýurdumyzda ýaýlandyrylan ykdysady durmuş özgertmeleriň üstünlikli amala aşyrylmagyna, döwletiň kanunçylyk etaatlarynyň berkitilmegine, hukuk taýdan gollaw bermek boýunça maksatnama bilen işler alınıp barlýar. Häzir Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň 20-nji maýda geçiriljek 14-nji maslahatyna taýýarlyk görülýär. Maslahatda Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda, garaşdy Türkmenistanyň watan gorugçy atly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda, döwlet hysyby hyzmatdaşlyk, bilim hakynda erejen görnüşdäki we başga da birnäçe kanunlary ara alyp maslahatlaşmak, Milli Geňeşiň döretilmegi bilen baglanşykly we siýasy, ykdysady, durmuş ogly meseleleri kadalaşdyrýan birnäçe kanunçylyk namalaryna üýt götmeleri hemde goşmaçylary girdimek, ýurdumyzda konstitusiýon özgertmeleri geçirmek bilen bagly mejlisiň birnäçe kararlarynyň taslamalaryna garamak gözüňde tutulýar. Garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet baýdygy, döwletçilik, kanunçylyk we adalatlyk atly alma amaly maslahat geçirildi. Mejlisiň wekilleri Aşgabatyň 140 ýyllyk bayramy, daşgurşaw we ekologiýany goramak, milli miras saklamak, üsüp gelýän ýaş nesillere terbiýe bermek, arasaçylyk we tagdyn durmuş ýerlerini işeňleşdirmek meseleleri boýunça wagyn nesihat çärelerine işeň gatnaşýarlar. Hormatly prezidentime de döwletimiziň durmuş ogyny nazarlayan milli kanunçylygyny döwre baplaşdyrmak, halkymyzyň abadan durmuş üçin ähli ýerü şertler döretmek boýunça alınıp bolýan işleriň aýratyn wajypdygyny öňçekdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew halk maslahatynyň mejlisine görülen taýýarlyk we burda geçirilen wagyn nesihat işleri barada maglumat berdi. Şugunlar halk maslahatynyň komitetleriniň agdalary mejlisiň döwletimiziň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça ýerine ýetirilýän işler bilen tanışýarlar, hemde degişli feljerme işlerini geçirýärler. Şeýlekem mejlisiň deputatlar bilen birlikde halk maslahatynyň mejlisiniň gün tertibine girmek üçin teklip edilýän taslamalar ara alyp maslahatlaşylýar. Ýurdumyzda ýaýlandyrylan taryhy özgertmeleri kabul edilýän kanunçylyk namalaryny döwletimiziň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy we Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli durmuşa geçirilýän işleri giňden wagt etmek maksady bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalary, maslahatlara, duşuklary we mowduklaryň çärelere işe gatnaşýarlar. Köpçüliklerin habar eşitlerine iyiliklerini çıkış edýärler. Hormatly prezidentime de döwletimiziň durmuş lugamy nazarlayan fiýadatyny durumça geçirmegiň, ýurdumyzda ýaýlandyrylan demokratik özgertmeleriň çäklerini Milli Geňeşiň halk maslahatynyň komitetleriniň alyp barýan işleriniň ähmiýetlidigine ölçekdi. Soňra hormatly prezidentime de sanly lugamy arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikow söz berdi. Vice-premier gödөгçi edýän düzümlerine alınıp bolýan işleriň ýagdaýy hemde 2020-nji ýyl üçin döwlet büdjetini düzmek hakynda kararyň taslamasyny taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuşyk ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyndan ugralanyp taýýarlanan resmi namada ministrlikleriň, budaklaryň dolanyş edaralarynyň hemde häkimlikleriň degişli hatabatlaryny we maglumatlaryny bermegiň tertibi we onuň möhletleri kefiyetlendi. Anyk mümkinçilikler we maglumatlar esasyna düzüljek ýurdumyzyň baş mali meýilnamasy bilen birlikde durmuş ykdysady ösüşiň esasy gurlarynyň we maýa oý maksatnamasynyň taslamalaryny işäp taýýarlamak gözüňde tutulýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Türkmenistanyň geljek ýyl üçin döwlet büdjetiniň taslamasy taýýarlanyna, ähli puduklary boýunça degişli feljerme işleriniň taýýarlanmagynyň ýerurdugyna öňçekdi. Resmi nama ýurdumyzyň ondan meýläkde taýyşly ösüşine, ykdysadyň diversifikasiýalaşdyrylmagyna, hyzysy pudugyň köwüslendirilmegine, maýa goýum mümkinçilikleriniň artdyrylmagyna, durmuş düzüminiň döwre baplaşdyrylmagyna, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlandyrylymagyna gönükdirilen uzak möhletliň milli puduklaryň we tebitleýin maksatnamalarda keskitlenen wezipeler laýyklykda taýýarlanmalar diýip döwlet başlarymyz bellädi.
Hormat prezidentimiz degişi karara gol çekip, onu Sanıl Gomarkaly vice-premiere iberdi. Hemde kesgitlenen işlerin öz wagtyna ýerine getirişini gözükçülükde saklamagy taşyrdy. Soňra vice-premiere hatabatynda dowam edip, degişi maksatnama laýyklykda intellektual eýitçiligi goramagyň ulgamny, ogurdaş döwlet idaralarynyň işini täzil usulla kämilleşdirmek boýunça durumça geçirilýän çereler barada aýtdy. Şunun bilen baglanşykly intellektual eýitçiligiň desgalaryny goramak boýunça puwdagary topar döretmek hakynda kararyň taslamasy taýýarlandy. Mali we Iqtisadiýat Ministrligi tarapyndan bir näçe düzümler bilen birlikde onuň düzgünnamasy taýýarlandy we esasy wezipeleri hemde amala aşyrmaly işler ketgilendi. Şeýle hem Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda düzgün bolmalaryň öňüne almak boýunça çereler bellenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, intellektual eýitçiligiň desgalarynyň goralmagyna gönükdirilen işleriň etatyna toplumdaň çereleriň durmuşa geçirilmeginiň wajypdygyny belledi. Bir puwdagyň ösürmegi Türkmenistanyň dünýä hojulyk gatnaşyklary ulgamyna goşulmagynyň we burada döwlet ýadatynyň ýygyderle amala aşyrmagynyň möhüm şerti bolup durýar. Hormat prezidentime de degişi karara gol çekip, onu Sanıl Gomarkaly vice-premiere iberdi. Hemde ýöňde durýan işleriň möhüm ugurlaryna aýratyn ähmiýet bermegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz Belarus Respublikasynyň Minsk şäherinde garaşly döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başdanlarynyň 28-nji maýda geçiriljek mejlisiniň ähmiýeti barada aýtdy. Milli liderimiz Türkmenistan içerki ösüşünün wezipelerini üstünlükli durumça geçirmegi, halkara işlerine gatnaşmak bilen utgoşdurýanyny hemde garaşly döwletleriň arkalaşygynyň döwletleri bilen hyzmatdaşlygy daşar tiýadatynyň möhüm ugurlary hataplaýanyny belledi we şunun bilen baglanşykly vice-premiere degişi görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow ýalňyz energetika toplamynyň düzümlerindäki işleriň ýagdaýy hemde Türkmenistanyň nefgat senatyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çende üçin maksatnamasyny üstünlükli durumça geçirmek boýunça görülen çereler barada hatabat berdi. Neftin we gazyň çykarşynyň möçberlerini artdyrmak, Hyzbustanyna täze ýataklary senagat taýdan çalt tepkinlerde öýleşdirmegiň we ulanýan goýlary birowlamagyň hasabyna artdyrmak maksady bilen amala aşyrýan işler barada aýdyldy. Hormat prezidentimiň garamagyna Türkmen Gaz döwlet kanseriniň dürli görnüşli turba önümlerini satyn almak hakyndaky kararyň taslamasy ýetirildi. Şunun bilen baglykda satyn alınjak turba önümlerini täze örümçük desgalaryna, şol sanyna Liwap vilayatynyň Çerje wetrawynyň çäginde gurulýan gaz turbinaly elektrik beketiniň daşarky gaz eltiji geçirçisiniň gurulşygyna ulanmagyň meýilleşdirilýäni bellenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gazy metenagatynyň kuwatlyklaryny güýçlendirmegiň, tebii gazyň gaýtadan işlenişiniň hemde öndürilen ölümleriň möçberlerini artdyrmagyň, häzirki wagtda ýurdumyzyň ýalňyz energetika toplamyny ösdürmegiň ileri turýan ugurlardygyny belledi. Munyň üçin neft senaty bilen birlikde himiýa puwdagyna hemde elektroenergetikada uly mümkinçilikler bar. Döwlet başlarymyz Türkmen Gaz döwlet kanseriniň dürli görnüşli turba önümlerini satyn almak hakynda karara gol çekip, onu Sanıl Gomarkaly vice-premiere iberdi. Hemde bu wagtda degişi taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew ýurdumyzda ekologiýa awadançylygyny öpçün etmek, daşky şow goramak boýunça alınıp barýan işler, şeýlekem Türkmenistanyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli tokoy maksatnamasynyň taslamasy hakynda hatabat berdi. Bir maksatnamanyň çäklerini 2013-2020-nji ýyllarda ýurdumyzda bagy nahallalarynyň ekilýän görnüşleri we meýdanlar artdyrly. Şeýlekem tokoy dowlaklaryny giňeltmek, tebii baýlyklary goramak we ekologiýa babatda bar bolan kanunçyk namalary kämilleşdirildi. Bir orada tebit we halkara derejesindäki ýylary peýdaly hyzmatdaşlyk ösürilýär. Ýurdumyzyň tebii we hawa aýratynlyklaryna nazar alap, hemde tokoy dowlaklarynyň meýdanlaryny mundan meýlekde giňeltmek, tebii baýlyklary rejeli peýdalanmak maksady bilen döwletimiziň ekologiýa siýasaty üstünlikli dowam edýär. Hemde Türkmenistanyň tasdiklan halkara ekologiýa maksatnamalaryndan we konwensiýalarynyň gelip çykýan borçnamalary ýerine ýetirmek boýunça Türkmenistanyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli tokoy maksatnamasynyň taslamasy taýýarlandy. Bu resmi nama saýaly, pürli, meýweli bagy nahallalarynyň üzümleriň hemde çöl ösümlikleriniň ekilmegi boýunça ýurdumyzyň ministrlikleri, buğdaklaryň dolanyş idaralary, Aşgabat şäheriniň we vilayatlanyň häkimlikleri tarapyndan ýürütme meýilnamanyň taýýarlanmagyny esasy ugur edinýär. Diyarımızın tebii ekologumynyň aýratynlyklary we toprak howa şertleri nazar alınıp, maksatnamada Türkmenistanyň tokoy kodeksine laýyklykda tokoy hojalyklaryna, döwlet tebii gorakhanalaryna ösürilip ýetişdiriljek bagy nahallalarynyň görnüşleri, ýurdumyzda tokoyçylyk ösdürmek boýunça geçiriljek almy barlyk işleriniň, guramaçyk şäherleriniň ugurlary, kadraşdyryş hukuk namalaryny taýýarlamagyň meýilnamasy kesgitlendi.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, daşkur şow goramagyň, tebigaty aýagyl çemeleşmegiň, onuň gözelligini we baýlygyny geljek nesiller üçin saklamagyň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ilerki ýanyglarynyň biridigini bellädi. Güýük dowlatlary döretmek ýörelgesi ýurdumyzyň durmukly ykdysady we durmuş taýdan ösüşiniň esasy gurallarynyň biri bolup durýar. Ol öňdewaji tejribelere, täsir tehnologiýalary we köpatyrlyk milli däreplere dayanýar. Yurdumuzda ekologiya meselesine möhüm ünsürliýe, häzirki döwrüň wajyp wezipeleriniň netijeli çözülerini işläp taýýarlamakda möhüm orna ýeleýän yurdumuz tebigaty goramak, şol sany Birleşen Milletler Guramasynyň we onuň ýürütirilen düzümleriniň çäklerini netijeli halkara hyzmatdaşlygynyň ösürmegine gönükdirilen anyk başlangyçlary öňe sürýär. Bugun Türkmenistanyň giň möşürül taslamalar üstünlükli durumşa geçirilýär. Olar ykdysadyetimiziň howanyň üýtgemegine uýgunlaşmagyny şertlendirýär. Garagymda Altynasır Türkmen kölüniň döredilmegi, milli tokoy maksatnamasy ýaly ähmetli taslamanyň durumşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň dürli künjeklaryny adam eli bilen döredilýän tokoýlaryň möçürleri hasy giňelli. Hormatly prezidentime de bir orada alınıp bolýan işleriň toplumlaryň we almy saatda çemeleşmeler arkaly işiň dowam etmeginiň wajypdygyny belläp, vice-premier bu wagtda Milli Geňeşiň mejlisi we halk maslahaty bilen birlikde degişi işleri alyp barmak wagtda bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli Ak şäherim Aşgabat adly 20-nji köpürlük halkara serge we şany senäniň hormatyna guraljak dawarlary görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Şu ýylyň 24-nji 25-nji maýyna Ak şäherim Aşgabat ady bilen geçiriljek 20-nji halkara sergisi Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli gurulýan dawarlaryň esaslarynyň birini urlar. Aşgabat şäher ýakimliginiň we Sewda Senaty darasynyň birlikde guramagyna her ýylda geçirilýän serge ýurdumyzdan we daşar döwletlerden köp sanly wekiller gatnaşar. Halkara sergisiniň baş maksady ýurdumyzyň dürli puwdaklarynyň hemde düzümleriniň ýeten derejesi, gadanýan üstünlikler bilen tanıştyrmakdan şäheriň senagat, medeni we bilim mümkinçiliklerini, ägir türlü durmuş ykdysat kuwatyny we geljeki ugurlaryny görkezmekleri baratdyr. Şeýlekem vice-premier terginiň çäklerini dizaynerleriň arasynda beýasajyk geçirmegiň meýilleşdirilýänini habar berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde paýtagtymyzyň sazyşly ösýän we gözelligi, amatlylygy özüne jemleýän binagarlyk, inženerçilik teň çözgütleri boýunça bilinç derejelere ýeten hemde milli binagarlygyň gadymdan gelýän däplerini saklaýan şäher hökümine öz ornuny puwturandyrýanyny bellädi. Tanrıca ýyllaryň içinde ýurdumyzyň baş şäheri köp tanly öýrenimçilik, medeni durmuş maksatly täze disgalaryň, ilim bilim merkezleriniň, sport toplamlarynyň, amatly ýaşaýyş çarlarynyň gurulmagy bilen öz çäklerini giňetdi. Ak mermerli Aşgabat öz bolşy köp tanly binagarlyk disgalary bilen Guinnessiň rekordlar kitabyna girdirildi. Hormatly prezidentime de diýip bolan halkara serginiň ähmeti barada aýdyp, onuň paýtagtymyzy dünýäniň iň owadan we ýaşamak üçin amatly şäherleriniň birine öwürmek ornuna alınıp bolýan giňerimli işleri açyp görkezýänini bellädi. Şonuň bilen baýlykda döwlet başçylygymyz bu serginiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Üwedow Hyundai kysymly täze şäher awtobuslaryny we Toyota kysymly yeňil taksilary ulanşa goýbermek bilen baglanyşly meseleler barada hatabat berdi. Vice-premier Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda Türkmen Awtologlara agentligi tarapyndan Hyundai kysymly şäherçi awtobuslarynyň şeýlekem onuň ätiýaşyk şaýlarynyň we tarp etişleriniň satyn alynanyny we olaryň paýtagtymda getirilenini habar berdi. Mundan başga da Toyota Corolla kysymly yeňil taksiler ýurdumyza getirildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, taýdaşly ösýän paýtagtymyzyň durmuş üçinçigini gowlandyrmak babatda şäher hojalygynyň ähli düzümleriniň büýükçünsiz hereketiniň we adamlaryň ýaşaýyş üçin amatly şertleriň döredilmeginiň wajypdygyny öňçekdi. Aşgabatyň 140 ýyllarynyň hormatyna paýtagtymyzda täze ýokary amatlygy bolan Hyundai kysymly awtobuslaryň hemde Toyota Corolla kysymly yeňil taksilaryň hereket edip başlamagy paýtagtymyzyň ilaç üçin bayramçyk sowgatyny öwürler diýip döwlet başçylygymyz bellädi. Täze ýolagçy ulaglarynyň ekologiýa babatda dünýä belli bolmagy we halkara ünlerine dolu alaýyk gelmegi, daşar ýurtlardan satyn alýan ähli teňkelara we beýleki enjamlara bildirilýän möhüm talap bolup durýar diýip döwlet başçylygymyz bellädi. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň awtomobil ulaglary puwdagynyň teňki biniýadyny döwre wagtlaşdyrmagyň döwletimiziň durmuş ykdysat ýasatynyň esasy ugurlarynyň biridigini, onuň ýokary ekologiýa talaplaryna we howpsuzlyk talaplaryna dolu alaýyk gelmeginiň wajypdygyny belläp, ilat edilýän hyzmatlaryň ýokary derejesini ýola goýmak babatda vice-premier bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew Türkmen halkynyň bayram münasibetli ýurdumyzyň Sewda toplamyna alınıp bolýan işler barada hatabat berdi.
Vice-premier degişi iş meýilnamasynyň taslamasynyň taýýarlanynyny, oňa laýyklykda tergini we türkmen halşynatlarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň mejlisine geçirmek, halçylar syýlaklamak, bäýatçyň jemini jemlemek we medeni köpçülikliň çäreleri guramak gözüňde turýar. Şeýlekem bayramçyk münasibetli Bäherdeniň çeper halçylyk kärhanasynyň täze durunmuş we öňümçük binalarynyň açyş dawrasyny guramak meýilleşdirildi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. May aýynyň soňky ýekşenmesinde ýurdumyzda halçylaryň Günär bayramynyň bellenýänini aýtdy. Ajaýyp hallar dokuyan çeper elli halçylarymyz bütün dünýäniň iqrarnamasyna eýe bolan ajaýyp sunatlar edýärler. Ustatlygy, iňçe zekini talep edýän we asyrlaryň jümmüşiniň göz başalayan büýük çalışyrymdy hemde üreýän hormatly hünäriň iňçe sırlary nesilden nesle geçirilip biziň günlerimizde gelip ýetipdir. Özünün kämillik bilen hayran galdyrýan türkmen el hallarynyň bugün dünýädäki şöhrati belinde galýar. Döwlet başlarymyz türkmen el hallarynyň gözelligiň ajaýyp nusgasyny bellädi we meýilleşdirilen ähli çäreleri ýokary guramaçyk derejesine geçirmek taşyrdy. Çeýlekem hormatly prezidentimiz bu doguýumynyň meýlekde ösdürmek, onuň maddi enjamynyň binýasyny berkitmek, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne köpatyrlyk milli halçylyk täplerini münasip dowam edýän halçylaryň netijeli dähme çekmekler üçin oňun şertleri döretmek bilen baglanşykly meselleri hemişe üns merkezine saklamak babatda vice-premier anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedowa 25-nji maýda paýtagtymyzyň 140 ýyllygynyň we Aşgabat şäheriniň gününiň hormatyna geçirijek medeni çäreler, şeýlekem Bagtyar çağalyk ady bilen geçirilýän halkary bäýatçynyň jemleýici tapgyryna taýýarlyk görmek boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berdi. Aşgabatyň 140 ýyllygyna başlanan çäreleriň meýilnamasyna laýyklykda paýtagtymyzyň Demirgazyk künjeginde ýerleşýän çoğunly ýaşaýyş toplumyny 140 sany 2 gatly ýokary amatlygy bolan täze kottej jaýlarynyň açylmagy münasibetli meýilleşdirilen çärelere taýýarlyk işleri baty depkinlerde alınıp barýar. Açylış dawrasynda türkmen halkynyň bayramçyk dep desurlary Aşgabatyň taryhyndan taýýarlanan görnüşler öz beýany tapar. Şeýlekem 25-nji maýda Aşgabat şäheriniň güni we okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli medeni çäreler, konsertler, taýlanlaşdyrylan çykyşlar, tergeler we beýleki çäreler guralar. Bayramçyk çäreleri ýurdumyzyň wilayatlaryna da geçiriler. Bagtyar çağalyk ady bilen geçirilen çağalar suratlarynyň halkary bäýatçynyň jemlerini jemlemek barada aýdyp, vice-premier Döwlet Çeperçilik Akademiýasynda ýurdumyzdan we daşar döwletleriň universitetinden körpe suratkeşleriň 1700-den gowrak işleri kabul edilenini bellädi. Hormatly prezidentime hatap etdiňler. Ýöňde boljak bayramçyk dawralarynyň ýurdumyzyň taryhy ýyl ýazgysynda möhüm orun eýlejekdigine hemde ýaşlary watansyjylyk ruhuny terbiýelemekde ähmiýetli boljakdygyny öňe çekip, paýtagtymyzyň 140 ýyllygy Aşgabat şäheriniň güni we soňky dawralary münasibetli meýilleşdirilen çäreleriň ýokary guramaçyk derejesini üpsün etmek babatda vice-premier anyk taşyklar berdi. Bu dawralar halkymyzyň ruh belentligini, ak mermerli paýtagtymyzda bolan ählimumy sevgini we häzirki döwürde ýeten derejesini beýan etmeliler diýip döwlet başlarymyz aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Ýadow hatabat bermek bilen döwlet başlarymyň garamagyna Türkmenistanyna ilatyň keselleri garşy görüşmek hukukyny ýokalandyrmak boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamany tasdiklamak hakynaky kararyň taslamasyny ödürledi. Maksatnamanyň taslamasy hormatly prezidentimiziň taşyklarynyň uğralanyp, hemde adamlaryň saglygyny goramak, kesellerin öňüne almak, ilatymyzyň saglygyny goramak babatda düşünjelerini artdyrmak, hemde her bir adamda öz saglygyny gorap taklamak we berkitmek üçin şahsy jogapkärçiligi ýokalandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň saglyk goraş we Derman Senaty ministrligi tarapyndan ýurdumyzyň ministrlikleriniň we puwduklyň durunuş idaralarynyň gatnaşmagyna işlenip taýýarlandy. Halkyň saglygyny gorap taklamak, ýurdun durnukly ykdysady üçin esaslaryny döretmek, ilatyň ýokary durmuş derejesine gazanmak, milletiň gene fonduny pogturandyrmak we ösdürmek, döwletiň içer siýasatynyň esasy wezipesi hökümine ilatyň sagdyn, işin hemde dörejik durmuşyny kepillendirmek, lukmanlaryň immunologiýa baradaky bilimlerini hasy ösdürmek, immun ulgamynyň işeş ýagdaýyna baha bermek, esasy ölçegler baradaky bilimleri giýermek we beýleki kadalar milli maksatnamanyň esasy maksady we wezipeler bolup durýar. Bu maksatnamanyň amala aşyrylmak netijesini kesellerin öňüne almak, anyklamak hemde bejermek boýunça innowasion tehnologiýalary esaslanýan çäreler durmuşa geçiriler. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Ýylatyň immun derejesini ýokalandyrmagyň, kesellerin öňüne almagyň, ýerki anyklaýyş hemde öz wagtyna bejerç işleriniň bütün dünýä üçin ýeňil bolmadyk häzirki wagtda milli saglyk goraşyň öňünde durýan ilkinji nobatdaky wajyp wezipeleriň biridigini bellädi.
Döwlet başlarymyz Türkmenistanda ilatyň keselleri garşy görüşmek ukybyny ýokalandyrmak boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin milli maksatnamany tasdiklamak hakyndaky karary gol çekip, ony Sanul Gamarkaly vice-premieri iberdi. Hemde kabul edilen resmi namany durmuşa geçirmek boýunça degişli görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Daşary işler ministri Meredew, hormat prezidentimiň degişli karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň daşary ykdysady işini ösdürmegiň 2020-nji 2025-nji ýyllar üçin maksatnamasynyň ýerine ýetirişi hakynda hasabat berdi. Häzirki döwürde ýurdumda dünýäniň köp sanly döwletleri bilen sewda ykdysady gatnaşyklaryny alyp barýar. Birlikdäki hökümetary toparlaryň we beýleki düzümleriň, şeýlekim işgörler geňeşiniň alyp barýan işleri iki tarap bilen ýüzary beýiklikli hyzmatdaşyň ösdürmegine gönükdirildi. Şu maksatnamadan uralanyp, häzirki döwürde milli ykdysadyetimize, şol sanyna onuň hususy pudugyny maýa goýum terişleriniň akymyny artdyrmak, daşary sewda dörenşigini ýokalandyrmak boýunça ýygydyryl şäherler durmuşa geçirilýär. Şonuň bilen baglykda hormat prezidentimiň şu ýylyň 12 fevralyna karary bilen Türkmenistanyň 2021-nji 2030-njy ýyllar üçin daşary sewda strategiýasy tasdiklandy. Onu ýurdumyzda daşary ýurt maýasyny çekmek, milli ykdysadyetimiň öňümçük we eksport mümkinçiliklerini ýygydyryl artdyrmak, bu ýurdaky kanunçylygy dünýäniň öňde tejribesine we bütün dünýä sewda guramasynyň kadralaryna laýyklykda kämilleşdirmek boýunça anyk wezipeler ketgiýetlendi. Hormat prezidentimiň maksatnamalaryň we strategik başlangyçlaryny durmuşa geçirmegiň çäklerini agdaran resmi namalarda kesgiýetlenilen uzak möhletlerin wezipeler çözmek ornuny ýürüýte işler alınıp barlýar. Hormat prezidentimiň hatabat dinläp, paragatçyk söýjülük we oňun beýtaraplyk dörelerine esaslanýan açyk gaplar siýasatyny durmuşa geçirýän watanymyzyň dünýäniň köp sanly ýurtlary, iri daşary ýurt kompaniýalary, awrayly halkara mali we banyk düzümleri bilen ýöwdary peýdaly ykdysady gatnaşyklary ösürýänyny bellädi. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz beýan edilen teklipleri makullady we hyzmatdaşyň bar bolan mümkinçiliklerini, şol sanyna dürli pudoklarda geljeguli birlikdäki tasamalara çykmak boýunça şertleri dogry derejede amala aşyrmagyň zerurdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz dünýäde emeli gelen makro ykdysady ýagdaýy nazar alyp, bu gurda ýerine ýetirilýän işleri mundan meýlekde dowam etmek bagatda vice-premieri Daşary işler ministrine anyk tapşyryklar berdi. We Türkmenistanyň maýa goýum ýöne çekiciligini ýokalandyrmak, onuň häzirki zaman dünýä hojulyk gatnaşyklary ulgamyny eýleýän orny putulandyrmak boýunça mundan meýlekde wirus şäherleriň görülmelidigine üns çekdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Hukuk Geňeşiniň sekretary Amanow gödөгçi edýän düzümlerindäki işleriň ýagdaýy hemde ýurdumyzyň milli kanunçylyk ulgamyny döwraba butuly kämilleşdirmek we hukuk bunýadyny putulandyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bu ýurda amala aşyrmaly işleriň meýilnamalaryna laýyklykda hereket edýän kanunlara hemde kadryň namalara tiljerme geçirilýär we şonuň netijesinde zerur teklipler işlenip taýýarlanýar. Şonuň bilen birlikde ordaş düzümleriň işgärleri üçin ýürüýte okuwlar gurulýar. Daşary ýurtlaryň kanun çykaryjak ulgamynaky ýöňdewaji tejribesi öwrenilýär. Ilatyň hukuk medeniýetini ýokalandyrmak maksady bilen döwraba usullar şol sanyna sanly ulgam işiň ornaşdyrylýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, bu ýolgamda amala aşyrylýan özgertmeleriň, raýatlaryň hukuklaryny we azatlyklaryny ygtybarly öpüşün etmegi kepillendirmäge, ýurdumyzyň ösüşiniň ileri tutulýan urlaryny, şonuň ýalyda halkary hukugynyň amumy karar edilen kadralaryny nazara almak arkaly administrativ, jinayet, hukuk hemde hojulyk kanunçylygyny ýygydyryl täzelemege gönükdirilenini bellädi. Döwlet başlarymyza meýilleşdirilen şäherleri durmuşa geçirmegiň, jinayetçilerge garşy görüşmegiň we düzgün bozulmalarynyň öňüni almagyň netijeligini ýokalandyrmaga ýardam etmäge gönükdirilenini aýtdy. Hormat prezidentimiz Türkmenistanlara ýuridik kömek bermegiň hemde hukuk hyzmatlaryny etmek ulgamyny kämilleşdirmegiň ilkinji nobatdaky wezipeleriň birdigini belläp, vice-premieri Döwlet Hukuk Geňeşiniň sekretaryna bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, ýokary gödөгçilik edarasynyň başlygy Berdimuhammedow gödөгçilik edýän düzümlerindäki işleriň ýagdaýy hemde hormatly prezidentimiň ulal beren tapşyryklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Hatabatda Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasy bilen 2021-nji 2023-nji ýyllar üçin hökümetara ykdysady hyzmatdaşlyk maksatnamasynyň taslamasy barada aýratyn durulyp geçildi. 3 ýyllyk möhletini ýetlenilen bir resmi namada ýöwdary sewdanyň harit dolanşygyny giňeltmegi nazara almak bilen netijeli gatnaşyklaryň ähli urlary gurşulyp alyndy. Tenagat, energetika, owe tenagat toplamy, ýokary tehnologiýalar, hyzmatlar ulgamy, mali we beýlikler ileri tutulýan urlar höküminde ketgiýetlendi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň etaty sewda ykdysady hyzmatdaşlarynyň biridigini bellädi.
giň mümkinçilikleri eýe bolan netijeli döwletara hyzmatdaşlygy iki döwletiň halklarynyň awadançylygynyň beýikliklerine laýyk gelýär. Döwlet başlarymyz birlikdäki hökümetary toparynyň netijeli gatnaşyklary ösdürmekdäki möhüm orny barada aýdyp, ýygyderli işe duşuklaryň ähmetini bellädi. Olarda netijeli Türkmen-Rus strategik hyzmatdaşlygyny puturandyrmak üçin biniat öwretmäge umumy çemberleşmeler işlenip didilýär. Hormatly prezidentimiz hödürlüğünün taslamany maqullap, vice-premieri ýokary gödäwçilik idarasynyň başlygyna Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmek üçin ägir tuly mümkinçilikleri durmuşa geçirmäge ýardam etmäge gönükdirilen çäreleriň ýerine getirişini bir gödäwçilikde taklamak tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Sanly gomarkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisine gatnaşyga gildenip, ýakyn günlerde ajaýyp bayramçylygyň ak mermerli paýtagtymyň 140 ýyllygynyň belenip geçiljekdigini ölçekdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli ýaýdanlandyrylan dawarlaryň çäklerini 20-nji maýda ýaşgalyk ýogur geçirmeginiň maksady laýyk boljakdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz öz ähmetimiz bilen Merjen paýtagtymyzy hasy gözel arasy görünüşe getirmäge her birimiziň goşandymyzy goşmalydygymyzy aýtdy. Munyň özi ak mermerli paýtagtymyň arasyçylyk, awadançyk we ekologiýa derejesiniň ýokarlanmagyna, bayramçyk münasibetli guralýan çäreleriň netijeli ruh bilen täsiri iyi bolmagyna ähmetlidir. Milli liderimiziň belleşýäli ähkalyk ýogaryna paýtagtymyň ähli ýaşaýjylarynyň, aýratynda ýaşlaryň we mekdep okuwçylarynyň işen gatnaşmagy, ýaş nesilleriň watansyjylyk ruhunyň bilindi götürmegini we olara ähmet terbiýesiniň berilmegini hemde arasy ähmete bolan sevginiň ösdürmegini şertlendirer. Ministrler kabinetiniň mejlisinde başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Şeýlekem olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hormatly prezidentimiz Sanly gomarkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisini jemläp, oňa gatnaşanlara ýöňde goýulan wezipeler ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi. Ine bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çekeni resmi namalar bilen tanış edýäs. Türkmenistan prezidentiniň ýurdumda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasynyň uralyp, budjet kodeksine laýykda 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň Türkmenistany durmuş ykdysadyny ösürmegiň esasy urlarynyň we ýurdumda maýy goýun maksatnamasynyň taslamalaryny öz wagtyna taýýarlamak maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara bol çekdi. Resmi nama laýykda Maliýe we Ykdysadyýat Ministrligi 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň durmuş ykdysadyny ösürmegiň esasy urlarynyň we ýurdumyň maýy goýun maksatnamasynyň taslamalaryny taýýarlamak işlerini gurmak we olary 2021-nji ýylyň 1-nji noýabryna çenli Ministrler kabinetine bermäge, ýokarda görkezilýän taslamlary düzmek üçin hasaplama görnüşlerini, hemem usuliýet görkezmelerini ministrliklara, puduklaýyny dorandyryş edaralaryna, vilayatlanyň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine 2021-nji ýylyň 1-nji iýulyna çenli iýermäge, agdalan taslamlary taýýarlamak üçin hünärmenlerden ibaret iş toparyny döretmäge, hemem onuň işini netijeli guramaga borç edildi. Türkmenistanyň intellektual eýçilik urumuny ösürmegiň 2021-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek, intellektual eýçilik hukuklaryny gorumak boýunça alınıp barýan işleri utgaşdyrmak, intellektual eýçiligiň obyektlerini gorumak bagytyna hukuk bozulmalarını öňüne almak boýunça zerur çäreleri amala aşyrmak. Şeýlekeme intellektual eýçilik urumuny halkara kadrlaryna laýykda hasam ösürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara bol çekdi. Resmi nama laýykda intellektual eýçiligiň obyektlerini gorumak boýunça pudogary topar düredildi. Onuň düzümi hemem pudogary topar hakyndaky düzgünname tasdiklanyldy. Lewap vilayatynyň Çärjek etrawyna gurulýan gaz turbinali elektrik stansiýasynyň meýdançadan daşarky eltiji gaz geçirjisiniň gurulşyny zerur bolan turgy önümler bilen öz wagtyny üçinetmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara bol çekdi. Resmi nama laýykda Türkmen Gaz döwlet konsernine Lewap vilayatynyň Çärjek etrawyna gurulýan gaz turbinali elektrik stansiýasynyň meýdançadan daşarky eltiji gaz geçirjisiniň gurulşy üçin zerur bolan dürli görnüşli turgy önümlerini satyn almak barada Russiýa Federasiýasynyň Trubnaya Metallurgichskaya kompaniýa açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti hemem Şwitsariýa Konfederasiýasynyň Gazprom Schweiz AG kompaniýasy bilen şertnamany baglaşmaga ygtyýar berildi.
Türkmenistan prezidentinin rejelerinin görünüşdäki saglyk döwlet maksatnamasyny üstünlükli durmuşa geçirmek. Elat arasında keserliň öňünden möhkem adamlaryň keserlere garşy görüşmek ukybyny ýokarlandyrmak maksat bilen Türkmenistan prezidenti karara bolşakdy. Resmi näme laýykda Türkmenistany ilatyň keserlere garşy görüşmek ukybyny ýokarlandyrmak boýunça 2020-2025 ýyllar üçin milli maksatnamady hem ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli şäherleriň mailnamady tasdiklandy. Häzir bolsa hormatly prezidentiň adyna gelen gutlalar bilen tanış edýäs. Onuň aly hadraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly hadratyňyz sizi hemme türkmen halkyny urada bayram bilen tüýsürekden gutlaýan. Biz öz dogunlarymyz we uýalarymyz bolan dünýä musulmanlaryna goşulýas. Biz dostluk we raýdaşlyk ýagdaýyny birek-birege gollaw bermäge ruhlandyrýan nurana bayramy bilelikde belläýäs. Siziň aly hadratyňyz size tüýsürekden hormatym bardaky ananyrmalamy kabul edin. Rodrigo Ro Duterte, Filippinler Respublikasynyň prezidenti. Bu gutluda şeýle diýilýär. Onuň aly hadraty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly hadratyňyz urada bayram münasibetli tüýsürekden gutlaglamy kabul edin. Hanym Halima Yakup, Singapur Respublikasynyň prezidenti ýany ýolaşy bilen. Indi bolsa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary degişi habar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrılışynyň 14-nji maslagy 2021-nji ýylyň 22-nji maýyna sanly video aragatnaşy arkaly geçirilýär. Şunları yurdundan ähli günjeklerine şanly garaşy adamyň 30 ýyllygy hemme gözel paýtagtymyzda Aşgabat şäheriniň 140 ýylla münasibetli hormatly prezident bilen halkymyza sowgat beren Ak şäherim Aşgabat adly ajaýyp kitabynyň tanışdyryş dawarlary giňden ýaýwandyrlýar. Şeýle dawara Daşow şäherine welaýat häkimliginiň jemgeçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna geçirildi. Täze neşiriň tanışdyrylış dabarasy Daşow welaýatyna ýokary ruhlantylan geçirildi. Bayramçylyk dabarasyna çykýanlar hormatly prezident bilen Ak şäherimi Aşgabat adly ajaýyp kitabynyň şanly garaşdyrmyň 30 ýylla münasibetli hemme Aşgabat şäheriniň 140 ýylynyň öňýanyna halkymyz üçin ajaýyp sowgat bolanlygyny turuw başdan nykdylar. Kitapda berqarar döwletimiň bagtyrlygyny paýtagtymyzda ösürmekde gazanlan üstünlikleri hakyny jekme-jek gurulmak edilýär. Bu ajaýyp kitap ýurdun paýtagty baradaky baý maglumatlary özüne jemleýän öz boşluk gollanmadyr. Hormatly prezident bilen uly aralar bilen paýtagtymyzda Aşgabat häzirki wagtda mehriň teminligiň, suw çuwdurmlar toplamlarynyň ýaşyl baglaň, alylywan güllüň, dost soganyň şäherine urly. Bular barada aýtmak bilen dawarakdançylar hormatly prezident bilen täze kitabynyň ýokary ähmiýetini nasydylar. Hemme şeýle kitaplarynyň hurny köp bolmagyny arzu etdiler. Daşow welaýat medeniýet müdürlüğiniň ýürüýti taýýarlançyklaryny halkymyzy asuwda abadan durmuşda ýaşadýan hormatly prezident bilen alyp barýany ilhalar siýasatynyň ak mermerli Aşgabatymyň bagtyrlyk döwrümiň wasfy belentden ýetirildi. Başlyň saatlyklaryny ýerine ýetiren aýdymlary dawarakdançylaryň kalbyny eýitilmejek joşuny paýlady. Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watan ýylynyň esasy wakalaryna beri bolan Ak şäherinde Aşgabatyň 140 ýylynyň şäherleri bilen sadaşlyk utgaşyn bu dawara oňa gatnaşanlaryň göwnlerini galkynç paýlady. Dawaran dowamyny hormatly prezident bilen durmuşa geçirýän ýyl wagtly işlerini, tutumly beýik maksatlaryny, ajaýyp döwrany diýarda mehriban ýyl ulumyň bagtyar durmuşyny wasp edýän aýdym sahlary belentden ýanyp kalplaryň hoşallyk senatyna urly. Ýokary ruhlantylygyny dawaran dowamyny alyp barýan ýyl wagtly bütün dünýä ähmiýetli beýik işler üçin gahrman hyrdamyda ýürekliň töründen çykýan alkyş sözler aýdyldy. Şun Aşgabat binasynyň ýanyna paýtagtymyzyň 140 ýyldan başlanan halkara dörejilik dabarasy geçirildi. Oňa ýurdumyzyň hemme daşary ýurtlaryň meşhur aýdymçylary gatnaşdylar. Bilelikde guralan bu ajaýyp aýdymsaz dabarasy mehriman akadamyzyň ýyligdäli durmuşa geçirýän dünýä bileşiginiň iqrarnamasyna hemde gollawyny eýe bolan açyklyk we giň halkara hyzmatdaşlygy siýasatynyň insan-perwer ugrunyň ähmiýetini beýan edýär. Dünýäniň dörli ýurtlary bilen medeniýet ulgamyna hyzmatdaşlyk, dostluk we anaşma gatnaşyklarynyň ösdürmegine, türkmen halkynyň baý taryhy medeni mirasyny öz boşly däp desuwlaryny wagt etmäge ýardam edýär.
Şunun bilen bagylykda giň halkara hyzmatdaşlygy ýürüdüjilik işgärleriniň ustatlygyny kämilleşdirmek, tejribe alşmak hemde dünýäniň çeperçilik medeniýetiniň we sungatynyň gazananlaryny öwrenmek üçin täze mümkinçilikler açýar. Sanly Omarkary geçirilen bayramçylyk konsertine paýtatymyzyň dogonlaşan şäherleriniň Daşkendiň, Duşanbeň, Nur-Sultanyň, Bişkegiň, Ankaranyň, Albuquerqueň, hyzmatdaş şäher bolan Yerewanyň aýdymçylary gatnaşdylar. Olar Aşgabatlar gutlayan ajaýyp hemde tolgunurjy video şekiller taýýarladylar. Meşhur aýdymçylar öz ýurtlarynyň milli liwatlaryna ak mermerli paýtatmada başlanan täze aýdymy türkmen diline ýerine ýetirdiler. Aşgabat bilen durly ýerlerde dost soňlyk şäherleriň ajaýyp görnüşleri bu çykyşlara bedeg berdi. Dawratnaşan sunugy dostlarynyň bir näçesi odal geçirilen durly meden şäherleriň şäherlerine şol sana ýurdumyza geçirilen dawarlarda türkmen aýdymçylary bilen birlikde bir näçe gedek çykyş edipdiler. Inne bu namolar biziň ajaýyp bayramçylygymyza goşulşyp, türkmen estrada ýyldızlary bilen bilelikde Aşgabatyň 140 ýyllygyna başlanan täze aýdym ýerine ýetirdiler. Paýtatymyzyň merkezine ýaýwanlanan ägir tuly monitorlarda dünýäniň durly ýurtlarynyň artistlarynyň çykyşlary hemde günnogaryň merjeni Aşgabatyň ajaýyp görnüşlerini şöhretlendiren bayramçylyk dawarasy ruhy agdyberlik duýgularyny döretdi. Şeýle bu konserde vilayetlerimizin medeniýet we sungy dostlarynyň hem sanly video aratnaşyk arkaly goşulan noklarını belli kesmeli. Bu özboşly konsertiň tomaşaçylary dowamly el çarpışmalary bilen oňa ýokary baha berdiler. May aýynyň ajaýyp agşamyna parahatçylygyň, dostlugyň hemde bagtyarlygyň şäheri bolan paýtatymyzda bolan söýgü kalp bir goşawally. Türkmenistanyň Sarıgöreş we Derman Senaty ministrligine hormat prezidentiň karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň ýeti ýokunç ketele garşy taýýarlygyny gödetsin şäherlerini görülmegini üpçün etmegini meýilnamasynyň tanyşdyryş çäresi geçirildi. Masalada döwlet araççylyk we keselden gaýrymana garşy görüşmek gulugynyň degişli ýol başlary Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanaky hemişerik utgoşdurjy, Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanaky ilçisi, Ýaponiýanyň Türkmenistanaky ilçisi, Aziýanyň Üsüşbanykynyň wekilhanasynyň başlygy hememi köpçüliklerine habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bu ýerine ýetirmeli işleri ara alyp maslahatlaşdylar. Şanly tene başlanyp ýurdumyzyň medeniýet ministrligi tarapyndan guralan döwlet medeniýet merkezining döwlet muzeýine geçirilen sergi ak mermerli gödeli Aşgabat ýyly watandarly. Türkmenistanyň şekilleniş sunuty muzeýine geçirilen sergi Merjen şäheri ak paýtatym ýyly watandarly. Ýurdumyň şäherleriniň arkadagyň paýgasyndan güller açýa Aşgabat adly şygyryýet çeperi hoýuşlary ören täsirli boldy. Bu şäher medeniýet ministrligi telewizioniýa, radio eplekleri we kinematografiýa bardaky döwlet komissiyasy, Türkmen döwlet neşriýat gullugy, Aşgabat şäher häkimligi tarapyndan guruldy. Hormatly alymlar, Üniversite ýurdumyň ulaýtany we paýtagyň Aşgabatda 21-nji maýda saat 20-den 22-nji maýda saat 25-ne boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumat bolunyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan ulaýatyna az bulut howa bolup günortaň ordan teleskopda 94 metr käýerlerine 16 metrçe ýetýän şemal öter. Howa gijetine 22-27 gradus maýly gündüne 34-39 gradus. Kenary etraparna 32-37 gradus ysy bolar. Ahal ulaýatyna az bulut howa bolup günortaň teleskopda 94 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetine 20-25 gradus maýly gündüne 33-38 gradus ysy bolar. Marul aýtyna açyk howa urup Demiraltyň nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetine 17-20 gradus maýly gündüne 32-37 gradus ysy bolar. Liverpool aýtyna az bulut howa bolup Demiraltyň nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetine 16-21 gradus maýly gündüne 32-37 gradus ysy bolar. Daşoğlu aýtyna açyk howa bolup Demiraltyň nordan teleskopda 94 metr ýetýän şemal öter. Howa gijetine 18-23 gradus maýly gündüne 33-38 gradus ysy bolar.
Paytahtın Aşgabatda az bulut hava olup bunu oradan 7 sekundu 10-12 metre yetiyen şemalı utarıp. Hava gecesine 21-23 gradus maylı günüdüne 36-38 gradus ısı olur. Yurdum boyunca may ayının 20-sine magnetik hadisasının qoğuşuq təsirli bolmağı aşırı. Ediz vatandaşlarım, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan böreçikleriniň möçberiniň hadadan dokudu oturum artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, pasyly uraga inmegi maslahat berýäs. Mehriban ýeşarim, bu düzümleri berip berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlary peşinde jemleýäs. Berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aty watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.